Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi esasen şol maňa bir topar soraw beren ýurtdaşlarymyz bardy. Şo sorawlara jogap bermekçi bolýan. Sebäp o sorawlar birinden bilmek üçin ören wajyp, ikinciden ol maňa birinji gezek berilen atda ýa men ýollaşlama ýa başga bir ýerlerde şol hökümete karşı bir zat deysek ya Orsiýada karşı bir zat aýtsak, ene ondan derrew alyp getirip mysal edip Amerikan sokýarlarda bizim maňlaýymyz ene o döwletlerde Amerika nämetdi, bu döwletlerde nämetdi. Ene ahir soňy şu sorawlaryň toplamyna jogap bermeli wagty geldi. Aýtmak zerur, öz bilýänimi, öz görýänimi, öz garaýşymy ene şunu size ýetirmekçi bolýan. Sonra veren dörlü döwürde dörlü adamlar dörlü nickname bilen ýönemen bir içinde medeniyetli dip hasap edýän ýurtdaşymyz var. M nickname bilen çykyş edýär, o pikirlerini ýazýar. Men çykyşlaryny aşagyna başga bir ýerlerde ýönümli. Bu beýleki adamlar şol hemmesiniň topbagy ene şu ýanky Amerika, Horsiýet, Hytaý ine şu üçünün arasyndaky bar güýç deňeşdirmäni hemmezikladyn hemme günäni alyp Amerika üstüne atjak bolýarda ine dünýä meswerindäki iň bir zalim rejim Amerika diýip görkezmek üçin gozgolýan pikir diýip hasap edýän. Hakykatdan hem şu şeýlemi? Ýurtdaşa gelin ine düşünşek bolup görelim. Ine Amerika döwleti hana otaýdy bizden näçe deniz ýa derýa okyan aňyrda ýerleşen biz olan isku durmuşyny gören adam däl, ýaşan adam däl, diňe biz okap, görüp, dinläp bilýän döwletimiz ýöne inne gelin inne ilkinji nowbatda Amerikadan başlamaly bolsa, Amerika ýa onuň garajdallary ýa onuň hökümeti anyk Türkmenistana näme ziýan getirdi ýa ziýan edip otyr, näme jenaýet etdi Türkmenistanyň garşysyna ýa Türkmen halkynyň garşysyna. Barmy şol? Anyk. Ine şol menden sorýarlar bardy, Amerika näme etdi, ol günäkär bu taýdy. Ine siz aýdyp berin, eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýuňda. Amerika Türkmen halkyny näme ziýan ýa zeper ýetirdi? Ine Amerika näme kömek etdi diýilen soraw garşylykly çykjakda. Ine men öz bilýänim aýdyp berin, Amerika näme kömek etdi Türkmenistana? Amerika ilkinjilen hataryna Türkmenistanyň garaşdyrlygyny, öz yktyýarlygyny ine ikrar eden döwletlerden biri. Bir. İkinciden Amerika ilkinjilen hataryna Türkmenistanyň öz ilçihanasyny açdy. 2. Üçüncüden Amerika ýanky şol Türkmen studentlerini, ýaşlaryny okutmak üçin Amerika näçe viza berdi, çağırış etdi. 3. Sonra Amerika şol Türkmenistana ilim bilim getirmek üçin bir topar kurslary, ýemeleri, gurulmalary döretdi. 4. Amerika iň gymmatly zat men üçin şo niýasyň ýydarlanan adamlary bar, ýok etmek üçin maşgaralary, şahsiýetleri, beýlekeleri şolary gaçyp atylgy berdi. Diňe Amerikada däl, Ýewropa çykarmak üçin kömek etdi. Men diňe bir adam ykbalyny getirip, Gulgel Almanyýa. Şol emme 94-nji ýyly Aşgabatda ýaşlaryň ýörüşini guran adam biri şol. Ine şonu niýe türmäge basanyna, şonu türmeden çykardyp, Gazagystana getirip, Gazagystanyň ýygyny ýörüýte bir samolyot ugrady, bir adamy, bir türkmeni Gazagystanyň Almatydan Oslo, ýanky Norwegiýa, ýekejöden alyp geldiler, şo taýda da bejerip, ene şonu täzeden durmuşa getirdiler diýsegem bolsa. Tuberkulozyň iň soňky stadiýasyna ýatan adam türmede. Ene bir adam onlar çadım, men bilýän, hemmezin tanap oturmaýyn, özleri gerek ýerine aýdar. Şo Amerikanyň kömegi bilen janyny halas eden adamlar. Ol Amerika kömek edip, ol sen tanan üçin kömek eden, sen işini tanan üçin, ýa edip oturan işini bilensen, ýa näme üçin jebir çekip oturanyň bilensen şol kömek edildi. Şol kömek edilen onlarça maşgalaryň arasynda menim bar. Men ýoksam Amerikan ondan uzul tanan adam däl.
Ya şuun içeri sonun hiç birisi bilen men yankı taçaklı çörekli gatnaşyk edip oturan adamymdan. Ýöne şol döwletin eden zadyny etdi diýip aýtmaga da gaýrat gerekdir. Onu aýtmak zerurdur. Bilmek üçin eger adalaty dikelçek bolsa. Inni Amerika soňra şol ýanky bilen green kartasy bar, ya beýle çağırış bilen müňlerçe, yüzlerçe der, müňlerçe Türkmenistanly şu mahal Amerikada ýaşap işläp ber. Ilymally, bilim aly, ulu wezipelerde, kärlerde işläp beren ýurtdaşlarymyzam azdan. Olum çağalarym okuwly, bilimli, ya okap oturarlar var. Olum gaty gowzat diýip hasap edýän men özüm şahsy şu tarapda hep irdegi işte eger en atalar gelip häzir kun watan üçin görüş meselelerim, söwüş meselelerim gyrada oturup gözläp otursalaryň araçy bol çağalarynyň ganyny eger türkmen damjasy bar bolsa irdegi işte şolar gelip öz ata watanyna hyzmat ederler diýen men umytlar, ynam bar. Gelir, aýlanır dolanır gelir. Sebäp o toprağın öz çekici güýji bar, magnetizmi var. Önatalarynyň, ata-babalarynyň ganyny okulan toprağy beýt ansatlyk bilen türkmen taşlap gidýänler. Eger bir nesil şunu şey daýandy, iki nesil namartlarına da, üçüncü nesil görmeýän, eşitmeýän, dinlemeýän bir kördi lal bolup oturanam bolsa, çykar ahyrsan şol nesilden ýanky ýalçygy diýalyk bolup ýerine saýlan. Hana çıkyp motoruna ýaşlymyz geldi siýasata. Ene ýogsam şunu 30 ýyllap tekillediler depesinden. İki tane diktatur. Öldürebildim şu milleti. Ya şu milletin erkinligi, azatlygy ýa-da demokratiýa bolan ymtysy. Ýok, ýok, ýene bir gezek ýok. Ýene de aýlanır dolanır şu ýaşlar alyp çykar şol döwleti. Ýöne bize şol dolanary döwlet şol serhedi saklap bilsek, galan iş içinde olur öldür alyp gider. Ýene de aýlanyp dolanıp gelýän ýanky Amerikaly görürüm. Ine Amerikan Türkmenistany eden kömekleri, edip oturan kömekleri. Ýanky tehnika tarapdanam John Deere diýdi, näme diýdi, bir topar tehnikany Türkmenistany hana alyň ullanyň diýip degerli bahasyndan satdy. Ya da başga programmalarda goşdy. Ýene de Amerika bar men ştaýdyny sizde bir topar programmalar gurnaýan näse diktatory ýokanak ya diktaturan peýdasyny der ýok gerek gelip bize vurdular. Ýogsam jemgyýetçilik strukturalaryň, insan hukuklaryň, hökümete degişli däl guramalarym açylmalydy, işlemelidir. Eger demokratiýany getirjek bolsak bu şulatlara öwrenäýmelidir. Bu zatlary kabul etmedi. Türkmenistan bir ýapyp duran dört tarapyn petik edilen döwlet. Hatta ýurdun daşynyň şol özüne laýallýan Ors gaziet jurnallaryň Niyaz Salyrmady aeroportda barlady. Halkyň birden şulatlary okap göz açylaýmasyn, aňy giňemesin. Ine Amerika şu tarapda, ine duran ýeri. Amerika ine aýtyp berdim şumal. Müňlerçe maşgaly Türkmenistanyň Amerika göçüm etdi, ýaşap ýöler bolýaly. Ýöne Amerikadan bir adam gelip Türkmenistanyň göçüm edip ýaşanmamy? Ýok. Dene şol ilçihanasyny işgärler diýmesen kim bar Türkmenistanyň? Amerikalılardan. Hiç kim. O gelen iki yaka nevit ya gaz kampaniyalarım o taýda korrupsiýany görüp hemmezady taşlap çykyp gitdiler. Sebäp o korrupsiýon schema bilen Amerikalılar hiç açan işläp bilmeýär. Olaryň öz hasap kitaby ýöräpdi Amerikada. Sen $100 ogurluk etsen ya korrupsiýa işine bulaşsan senden soň $10,000 ya $1 million edip hökümet jerimesi alyp izin alýar özüňem türmäge uğrady. Ine olum kanuny. Şoň üçin Amerikan kampaniýalary çykyp gitdiler Türkmenistan. Kim geldi ýerine hana o Türkdäkiler ine. Ýanky yorgan astynyň ya tutin ýeňsesinden sewda edip oturarlar. Neçe edip Türkmen halkymyzyň ine maly mülküni dargadyp oturlar. Ennisi aýdýany ine Amerikan hemme zatlarda günahkarlaýanyda ýurtdaşlar. Ay ine Amerika o taýda uruş turdy, bular basyp aldy, bular eýtdi, bular beýtdi. Gelin enne şol etdi diýilýän aňyrsyny näme ýaty şonun bir düşünürüp aýtmaly halka beren maglumatyňyzy bir esaslandyryp bermeli. O diňe maňa Amerika ýakanak ya ýokanak diýip beýdi otursaň olum, adalatly däl. Näme etdi Amerika?
Mesela gelin indi başlayalım bir ucundan. Nira gelelim. Ha gelin ene sol Ukrayna'dan başlayalım. Ene sumal uruş gidip dur. Orsiyet Ukrayna'nın üstüne çözdü. Ukrayna'nın halkı ya qoşuny barıp Orsiyet'in territoriýasyny süsürlene. Aydın şunun adalatyň hatyrasyny. Orsiyet geldi. Başta 14-nji ýylda Krim ýarymadasyny basyp aldy. Sonra innen bir ýyl boldy, ine dolu ýurdun içine çalışadyp Dnepr deriýasy boýunça hem Ukraina territoriýasyny özüne geçirjek bolup otdy. 4 oblast diýen. Häziriň bu turuna näme boljagyny belli de. Bu urşun haçan oturjagy belli de. Enne ştaýda maňa ýüzlenýärler radiýasiýa näme görüňler? Amerikan uruş turdup bereni, Ukraina ýara kömegine diýip, pul kömegine diýip näme edýär? Wak, ýurtdaşlar. Bir ilk baştan meselen düýbüne bir seredip görüňe. Amerika şonu etmäge borçly. Velika Britaniýada borçly, Orsiýadan borçly Ukraina kömek etmäge. Näme üçin borçly? 1994-nji ýylyň ýanky 5-nji dekabryna Budapestde şolar ýaly ýanky kabul edildi memorandum. Ilalaşyk diýip aýdylar türkmençe. Şu 4 döwlet Amerika, Velika Britaniýa, Orsiýet we Ukraina bir ilalaşyň aşagyny, hatyň aşagyny gol çekdiler. Ukraina öz ähli ýadro ýaragyny, atomly ömelerini, ýaragyny meýleti ýüzlönürip şu ýaraglary Orsiýada geçirýär. Orsiýadan şolary soňra bölekläp kesip, ýok edip, aýryp ýa özüne peýdalanýar. Ukrainada ýadro ýaragy bolmaly diýilen şertnama. Ine şoňa 4 döwlet gol çekdiler 94-nji ýylyň dekabryna. Bulardan daşgary şu döwür SS-300 diýip ýanky raketa toplamlary bardy. Daşa urýan baryn ýarym kölpeý kunedy. Bularam Ukraina tapşyrdy Orsiýada. Mundan başga bir topar ýaraglar bardy, uçurlar bardy, ýanky ol dalyny bombardirovşykdy ýa-da ýanky raketni. Bir ýadro ýaragyny göterýän şumal Orsiýetde barym. Ine şol samolyotlar Tu-95 bularam ine hemmesi bilen tapşyrdy Orsiýada. 1 milyard, 10 milyard, 100 milyard, bilemek 500 milyard dolarlyk yaragy şu men şolardan meýletin ýüze öwrýän ýönetsiz bizim döwletimiziň bütewligini, goragyny üpçün edersiniz. Şoňa da 4 bol gol çekýärler. Amerika, Angliýa we Orsiýet. Indi Ukraina bir tarap, Orsiýet beýleki tarap. Indi şu Ukraina garant bolan, ýa-ni kepil bolan 3 döwletiň biri Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözdýär. Ine adalet nirde, azy hakykat nirde ýatyr. Başlamyň elinden hemme ýaragyny aldylar, o türkmeniň elinden ýa-ni Sowet hökümeti gelende atyny, ýaragyny, gylyjyny aldylar. Niýazym soňky olýan awtüpöňlerine çeli gurban bolan ýygnadylar. Indi näme türkmen çarşak bilen uruşmalar zalimler garşysyna. Ine olamam eden şo. Ukraina dol yaragsızlandyrdylar. Munyň ol ýanky atom saklanýan ýanky hemme stansiýalaryny ýykdylar, ýumurdylar, hiç zat goýmadylar. Ne deniz flotyny, ne gury ýerdi. Ine weýran etdiler. Ine Ukraina bugün uruşmaga zat ýok. Ştaýda Amerika çykýar. Gol çeken 4 döwletiň biri şol. Ukrainanyň serhet ýa-da territorial bütewligini üpçün etmek üçin. Biri şol, ikincisi Angliýa. İkisel öz borcuny şunkun ýerine ýetirip. Ukrainany goranmak bilen üpçün edýärler. Olaryň ýadro ýaragyny bu ýygyna gaýtaryp berenap Ukraina. Ýöne şoňa gerek Orsiýadyň agresiýasyna garşy uruşmagy, gerek bolan ok ýaragy bermägi şolar borçly. Hakly hem borçly. Olar meýletin öz kellesine denap gol çeken gol bar 94-nji ýylda. Şu döwletler şonu ýerine ýetirýärler. Orsiýet bolsa ähtiýarlylyk bilen ol 41-nji ýylyň 22-nji iýunyna Hitler çolda SSR-iň üstüne.
Alıdandan saat 4'tü. Ine Putin'im Alıdandan saat 4'te 24. fevralda geçen yılda ine ihtiyarlılık bilen Ukrayna'nın üstüne çödüş etdi. Yalandan men ine Belarus bilen yani terket yakasını yani harbi türgölleş geçirýän soňam ähli goşuny sürdü. Ine size azı hakikat. Amerika şol 94-nji ýylda gol çeken şertnamasyna laýyklykda kömek edýär. Olaň borjy etmek. Her kişi bir öz gol çeken kazyň aşagyny ähti peýmany bilen durýan bolsa, şonu Amerika şuny edýär. Beýle Ukraina şunu degişli. Indi siz aýdýaňyz, hana göreňde atmy bir ýykdy daş töwerekde bir topar Arap döwletleri maňa mysal getirýär. Gelin onu Arap döwletlerinden başlaýdy. Libya. Onun sol ýanky yol wasity Muammar Kaddafi'ni allarda 11-nji ýylda halk ayağa alyp nädip horlap zorlap öldürenini gördüňiz öz kartinkasy. Muammar Kaddafi kim? O faktyçki ýanky 1969-njy ýylyň märte 2011-nji ýyla çelli 42 ýyllap yekelikde öz şahsiýet kultu bilen Libyýanda olandyran adam. Ine diktator. 42 ýyllap häkimet başynda oturmak bormy? Şu kellen şu gadan ýaly bolanda o döwleti dolandyrmak üçin her bir adama hak hukuk berilmeli. Ýeke özüm men bar dip dolandyr. Soňam näme bar ýa diktatorly. Şol kömekletdi. Meni bu ýöne köýere oýlun tapylan kanunlarla şu prezident bolaýyna da kömekletden aňryk geçmeler sebäp adamyň aňy eýem zaýlan başlaýar. Ol eýem özüni hükümdar dip hasap edýär. Men eýem diňe öz ýurdum ýa respublikamda men regionya dünýäni dolandyrma hakym ýa hukukum bar. Ýa şuňa men aklym bar dip şeýdip öz-özüni mahabatlandyryp ýani şöhret paralyk ýelirgemesini uçurýar adamlar. Seredin hemme diktatorlar şo. Muammar Kaddafi şo. O näme etdi? Ol eýem 3-nji bir ýemani döredip başlady. Şeň bir musulman dininde duran adam 3-nji bir toplumy döredýär. Ene biz Afrika döwletleriniň birleşmesi, biz ine olankam däl, biz bulankam däl. Biz öz başynda bir zat ýöretmelik. Ine öz adından Muammar Kaddafi ýaşyl kitap çykarýar. Ene Kur'an Kerim'in garşylygyna özüne ene ýaşyl kitap çykarýar. Sen eger musulman döwleti bolýan bolsaň, özüň musulmançylygy dogry uýup 5 wagtyny namaz parzyny beýleki zatlaryny ykdykadiýetlen berjaý diýen bolsa, o daşyndan saňa ýaşyl kitap ýazmak näme gerek? Ýurtdaşlar, bu onsoň dine sylýarmy? Ine on eden işi. Şol öz başyna Afrika döwletleri Libya aýtmak gerek dogrudan nebit boýunça bir gymmat bahaly ýalňyz ogrundan gymmat sorty nebitin Libyada çykýar. Ol şo nebiti Amerikalılar satyn alýar beýleki döwletler zatyn şo puly nira ýerlejegini bilmän äkidip Afrika döwletlerine paýlaýar siz meni gorlan onu men size näşular ýal kömek ederim. Öz halkyna da berdi. Onu ýok dip bolmaz. Ýöne ol yekelikde dolandyrdy. Başka hiç institut yok. Ene men ýaşyl kitap, şonu okar. O Niyaz'ın pohnaması yani. Näme Sapar Murat Niyaz öz başyna oýnap tapdym o pohnamasını. Yok. Ene Muammar Kaddafi'den alan görellesi. Şeýdip men kitap çykarsam, şoňam halky, menem halkym şoň halky almaňa tabiň bolar dip eden işi. Ene mugut gadam şo taýdan gelýär. Mugut suwam, mugut kepenem, mugut duzam. Kaddafi'den gılav alıp edeni. Sebep Kaddafi 42 ýyllap oturan adama hakimet başynda. Niyaz bolsa da Allah Taala 21 ýyldan soň ýygnady ýani. Ine size ine Kaddafi'ň bolşy. Ine onsoň Amerikalılar geldi. Ýurdu üýtgetdiler. O taýda da orsiýet bardy. Kaddafi'ň territoriýasyna bir gyrasyndan harby bazydy. Nebit üçin bolan uruş soňra yarın düzölü yarın emetti o taýdyrys bu taýdyrys öz aralaryna tire taýpalar paýlaşdylar. Nähilim bolsa indi Kaddafi ýok. Ýöne bu taýda Amerikalı günäkär gelip ine gülýär prezidenti ýokdy diýip bolmady. Hany oň edip oturan gelmesi. Indi siz maňa ýazýan komment ýazýarlar.
özüňiz külli musulman hasap edýän bolsaňyz, ana şol musulmançylykdan çykyp bine öz başyna ýaşyl kitap çykaryp öz başyna din öğretip we hereket beren adama siz ondan şonu soňky dogry tapýanmy? Ha? Bara ozul ýazylan kitap. On Muhammed Peygamberim ornuna özüň goýjak bolup çalışan adam. O ýerasty baýlyk bolany näme bizde de bar da ýerasty baýlyk. Ha, kime peýdasy bar? Şol diktatordan başga. O komşol. Kaddafiň komşol diňe öz awraýyny şan şöhratyny beýgetmek üçin şol ýerasty baýlyklary çemgeleni Afrikalılara paýlady. Afrikalılar aç döwlet, aç millet bu. Bir şolara pul uzatsa, elini uzatsa, sen bizim Peygamberime diýip oturanlar, çokunup oturanlar. Bir Kuveyt'e degişlisi, bir Libya degişlisi. Siriýany alýar. O tağım Amerikalılar bardy, girdi, uruşdy diye. O taýda Amerikalılar da, o taýda esasy uruş alyp baran Russiýa Federasiýasy. O taýda ýene de Türkiýede öz harby goşuny bilen harby operasiýalar geçirip berýär. Näme üçin olar görüňiz? Siriýan ähli şäher kuleden ýokardan bombalap Russiýa eýdem kim? Şu SSR zamanynyň galar hemme ol abiýomly bomba diýersen, men harby bolamdan bilen zadymy aýdym. Abiýomly bomba diýmek, ol 500 kilo ondan ýokary bombalar bardy. Ola düşen ýerin partladandan soň gidip ýatan 500 metr töwere bir zat dik duran bolsa hemmesini ýykyp ýumurýar. Soňra abiýomly bomba diýilýär. Şola bilen partladyp başladylar. Siriýa tepteki seredin şäherlerini bolup duruşuny. O näme gelip Türkler bombaladymy ýa Amerikalılar şo taýdan bombaladymy? Ýok. Dağlarına çeli tekilap çykdy Russiýa. O taýda kim oty? O taýda da ýene diktator otyr Siriýede de. On ýemezi başky ýol başlasy Atalogul edil bizinki ýaly. Gurban bolan ogly ýaly. O taýda da Atalogul. On atasynyň adyna Hafez Asad diýerdiler. Ol ýeme ýanky ýemani şol Siriýany 1971-nji ýyldan ta 2000-nji ýylaça amanadyny tapşyrýança şo taýda oturdy. 30 ýyllar. 30 ýyllar öňküsi özünden öňkün ýok edip, özü aldy şo posty. Özü ýekelikde dolanyrdy, ölen günem ýerine ogly geldi. 2000-nji ýyldan bäri mene Başar Asad Siriýede otyr. Onu halk gollaýan, gollasa bir şular ýaljak, jinnek ýaljak bölegim daş töwere Gurban bolan Aşgabatyň içi gollaýşýar, daşyny kim bar şol gollaýar? İçinäkiler gimdiňe şol köşe gollaýar, gollamasa galan halk hyzmat edýän halkyň gollaýan, gollamaýan biz özümiz goýulýar. Ýöne şu ol bilen oturan Başar Asad. Olam özüne güýç tapman, şolar öz halkyna garşy durmagy özüne güýç tapman, daşynaky güýji Russiýada çağırdy. Russiýada da geregi ne? Ýanky bir Siriýan nefti bar. Siriýada baza bar. Russiýadynky. Ýoksa Russiýada näme nebit gitmi? Gaz gitmi, toprak gitmi? Gurýaryň altydan bir dünýäde Russiýadan eline. Näme bar Siriýada uruşmak? Ya şo halky bombalamak. Şo bombalanan halkyň içinde de bizim şol türkmenlerimiz bar. O näme bilip bilmezlige salan bolýar bu? Şo türkmen kümsükligimiz mi onda? Bara müňlerçe tygyrly, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe Siriýaly wepat boldy. Galany mene bir topar million bossun bolup Türkiýe geldi. Olaram mene bu gün ýagdaýyny görüp oturdum. Türk döwletiniň, Türk milletiniň gelen ýanky bir betbaatçylyk derali, ýanky ýer titreme derali. Bularam öýsü döwletde diýişdi galan gatke. Siriýany ýagdaýy şol. Bu taýda näme şol Hafez Asady getirip Amerika belledim ya oň ogly. Ýok. Başda Sowet Soýuzy, soňra Russiýa. Taýda partiýalar bar, bolsa Siriýa bar idi. Putin. Şoňa gönüp durup, näme üçin şo takoşana gitdim. Russiýa nerede, Siriýa nerede? Beýle kiyana başga ýerine geçeli. Irak alalım. Siz Irak'a mı getiriyor? Saddam Hüseyin. Onun diktatörü. Ha? Ya yok mu? 79. yıldan ta 2003. yıla çeldi.
Hasaplap görün 24 ýyllap ýekece özi ýekelikdi ene ırağı dolanırdy. Ol 79 diýip hasap edilýärde ondan öňem bar ýöne resmi ýagdaýda ene şeýdip geldi. Näme etdi? Onu ewu ene olam so nevt baýlygynyň ene soňa ýemetip götürne bilmän ol gonsularla uruşup başlady. Başta İran bilen uruşdy. Sonra Pars aylagyna uruşdy. Sonra ahyrky netijede Kuweyt'in üstüne çözdü. Şular ýazjak bir jinniwanjy döwlet Kuweyt diýilýär. Oňa goşuna ma ýok. Ene bir günde şu Kuweyt'in hemme nevit wişkalary bar. 2000 sanmy, 4000 sanmy. Şunun hemmesini partladyp owatlatdy. Ene Saddam Hüseýin'de. Muňam gara tütsesi bütün planetany tutdy. Ondan Amerikalılar goşun sally ota. Kuweyt olan partneri. Haýyş etdiler sally. Ene onun sonra tutup eden cinayetler için 2006 yılda atıp öldürdüler. Tribunal bilen. Hana yine bir Saddam Hüseyin. Ola mine şunça yıllar hakimet yeke kısımlarına pençesine saklan. Halkını kül etti. 2 bölü, 3 bölü, 4 bölü. Bir zınnarlarda 10 milyar adam öldürüp yok etti. Suutsuz mesela. Yine bizim niyasımız kimden görürlerlik? Yine şundan görürlerlik. Ve zınnarını döretti, so taýda gynap, zorlap, adamlar horlap öldürdüler. Yine Saddam Hüseyin'in medeni işi şol. Inni so taýda da Amerika günahkar bolýar. So halkın içinde, öz içinde şunça narazylyk boldy, şunça milletler kırıp öldürdüler. Bar hemmejigin suutnamazy. 90-njy ýyllarda 90-njy ýylyň başynda akylna nadaşan diktator öz başyna şol ýanky himik ýaraglary döret başlaýar. Onuň ullaryny Kürtlen garşysyna. Näçe min Kürt maşgalasy, çağasy, çuğasy bilen owaları partlatdy. Müňlerçe adam göpat boldy, grajdan adam harby edel. Onun bir şun saklamalyra. Muňa meçe görýän, muňa gollap görýän orsiýet, SSR bilen orsiýet soňra ene şonuň garşy durmaly biri gelmelidir. Ene beýdip, ene şo taýda ene Amerikan eden işi şol. Ýöne o Amerikanlar asana on Iragyň öz suud eden jenaýatyny ýüzüne bazardadyp basyp etdiler. Bir ilk baştan bir zat diýmezdim, o da bu zatlaryň bir taryhyny öwrenmeňiz zarur. Ýurtdaşlar, men size minnet bilen aýdamak, mesela düşünürjek bolup aýdýan. Ýöne o saýtdan bu saýta, o gurrundan bu gurrun edilýän gurrun bardy, ýa-söhbetdeşik bardy, söz açanlar ýöne mysal getirýän, hana ol eýtdi, Amerika beýtdimi, näme etdim, näme üçin ona aýdanyzlar. Aýdymy özüňiz fakt bilen. Näme üçin şu aýdylan zat bardy, gurrun eden zatlar ýöne Amerika üstüne goýýan der zatlar. Amerika barada men atdan şu son çıkışında yeka sözüm aýdama. Siz getirýäňizi Amerikan sokýan. Öz watanyňyň problemasy bardy, näme üçin gurrun edesiňiz gelen ha? Edýän bolsaňyz ine ýüzüňizi açyp çykyş edin. Açman çykyş edin. Ýöne Amerika. Aly bilmedi ýagyňyz Amerika bolar, ýurtdaşlar. Himmäňiz diýmän içinde şol ýörüti, şol Orsiýadyň tarapyny çalyp ýa tutup hawa näme diýjenler, hawa wagtçaga söýünerdiklerini oglarlar bilen urşamyzdy. Ýöne men dilime getirmeýin o sözü. Ine sizin kim şol bolýar? Başga diýer zat tapmasyn, Amerika şeýle. Hana? Bolýar, indi gel haq olaýmyza geleli. İran döwletini alan. Goňşy döwletimiz. Musulman döwlet, İslam döwleti, İslam respublikasy. Näme bolýar o taýda? Türkmen şäheriniň şu taýda deňiň tarapynda. 4 milyon goly türkmen ýaşaýar. Men bilýän. Şolar şu neçeli öz ene dilini okumaga, ýeke mektep açmaga ursat ýok. Şol türkmenler öz ene dilini nesilden nesile, eneden atadan çağalardan aktıklardan çoğuluklar şeydip öz dilini medeniyetini saklap gelýän milletimiz var. Ene siýmiň aňarsyn, ilerki türkmenler. Haýyş etdiler. 91-nji ýylda men parlamentde kam. İran hökümetine ursat bermiş olar. Şol Mahtumulu Paragyň atasynyň goýany ziýarata edemez dedi.
Şondan soň parlamentde de gozladyk bu mesele. Bir diplomat ýollar üstüne. Yok. Gaýtan tersine etdiler. Türkmen sakran Mazandaran diýdim. Bir zatlar daktylar o. Ütgötdiler o adyny. Getiribem şol Eýran başga künçlerine dürli milletler getirip Türkmen sakra göçürüp şol ýaşadyp başladylar. Türkmenler garşdyrmak üçin ýa arasyna başga milleti salmak üçin. Ozal kompakt oturan, koçumlaýyn oturan bir milleti şeýdip hani assimilär ýaly. Assimilasiýa diýerler da. Ine Eýranyň şol o bir tarapy. Näçin olara gelip Aşgabatda Pars mekdebini açdylar. O Niýasyň o Dogan okaşany var şu döwür Arabstanjany. Doganym diýer Arabstanjany. Niye dersen Doganym bolýar? Ine Doganym diýip getirip onu Pars mekdebini açýar Aşgabatda. Eýranda bolsa ýa Türkmen mekdebi. Adaletmi şol? Ya da hani şol iki tane zalim diktatör musulman tarap Mekke'ye gidip geldiler koşadarlar içine hacı boldy. Eger siz İslam devleti bolýan bolsaňyz İslam straży islamskoy porядка diýerde ýa-ni ortyndaýsa İslam dininiň goragçylary bolýan bolsa bar da olaň ýörüýte şu goşuny var, eller, düller, dörölse öz halkyny saýgylap berer. Näçin siz saýgylanyňyz iki diktatoriýa oň neberesin? Ya ýeki ýerde çykyş etdiňizmi? Şu edip oturan İslam dinine şek getirýärdi. Ýok. Hani Niýasa oň üstesine gidip şu Mekke'de kanyakdan doýup gaýtdy, şu taýdady. Söz berdi men azmanly. Azmadygym şu. Ine teresen bir ýa-da bir dinen bir siýasaty bir döwre öwrene keldi. O ýa-da bu kördäkin ilmsiz bilimsiz garan halkymy şol bir zat diýse dogrumy şulara şu wezipe Allah Taala tarapyn berilen bolmaly diýip şonuň ünlüýänçileri bar da gapdalyň oturan kelleli. Şulara tabyn bolmaly. Allah tarapyn berilen wezipe diýip. Kim berip duran Allah tarapyn? Allah tarapyn berilen bolsa ýa jan berende şo janyňa malar Izrail ugrady. Başga arada duran adam barmy? Ine bilen oýnap oturan oýny. Şeýdem gelip aýdýany Amerika nämetdi, Amerika söz. Rıza Şah Pehlevi döwründe Eýranyň böyle ýa durmuş bardy. Dünýä mektepler, institutlar, universitetler bardy. Onsoň siz Pars döwleti bir ýöne döwletler o gadymy medeniýet. Bizim hemme geçmişdäki ýazyjylarymyz, şahyrlarymyz hemmesi şu Pars dilinde ýazylan. Şanymy? Edebiýatyň bir ýemesi poeziýa ýa-ni goşgyda hemmesi ozal Pars dilinde ýazylar. Sebäp lawızly, düşnükli edilip beýan edilmäge mümkinçilik berýär şol dil, ýa şol medeniýet. Innem getirip mawlular hemme zady boladylar. Men bolmuşsun ýa bolmasyn diýemek. O din her bir adamyň öz şahsy işi. İstese ınanır, istemese ınanmaz. Getirip sen öz pikiriň beýnisine goýmalyan zat ýok, sen öz pikirini aýt. Isle kabul etsin, isle kabul etmesin. Ýöne şu aýdanda pikirin bir aýdyn aýt. Öňe olar şon şeyden ana plan asyrda şu zatlar ýazylyp şunu etmeli. Biz bağışlan, ýurtdaşa biz 20-nji asyrda ýaşap görsek. Teredin, elinizde telefonu bir-birini görüp görleşip bolýar. Şu zatlar barda 20 ýyl ozal aýdan bolsan bar sen ýeriň ornuň dälixanada diýerdiler maňa. Bular ýazat mümkin däldi. Ýöne mümkin. Indi biz şu döwre bap ýaşajak bolmalyjak bolýar. Ýogsa biz ilmden, bilimden eýe mahrum edildik. Indi sivilizasiýanyň dünýäden gyra taşlansak ol jungulda götü ýalanyz türkçe gap beren halklaryň birçe de bolmaz. Ýöne daş töwremizdekiler iýip gotarar bizi. Şoňa dogry düşün. Ya birinin kapısını kul Taliban olup ölüp gitmeli şu Türkmenin 60 götürün Türkiye'de Taliban olup görüşüyor. Ya da biz öz devletimize, milletimize iyilik etmeli var. Yine men size şu zatlaryň üstü bilen şunu düşündireyim. Şoň üçin Amerika, Angliýa, beýleki Ýewropa döwletleri Ukraina kömek etmek borçy, ýene bir gezek borçy. Olaryň şonu edip otur. Men sizin hemmäňiz şu razylaşmaýanlaryň hemmäňiz Budapest referendumunu emesini memorandumunu 1994-nji ýyly gönükdirip biljek. Bar alın okan şu taýda näme ýazylypdyr.
Bolýa ýurtdaşlar bagşlan wagtyňyzdan kän alym. Sagykda görşelik hemmäňiziň öýüňize sağlyk. Sag oturum.